Geleylin biyicideki 18-19 yaşındaki ümmet-i İslami'nin merd oğullarının birine qarilikte eve çıkan ve Kur'an öğrenmekte ve öğretmekte merd bolan mübarek yüzünün rengi koyu buğday renkli, kara renge yakın adam, köplerce atırlıca, isilce, araslıca gidiyen sahaba Nebi Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın ulu sahabası ümmet-i İslami'de 6. Müslüman olan 6. nefer Müslüman olan Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu ta'ala anh 18-19 yaşında koyun çoban oğlanmış. 18-19 yaşında koyun çoban oğlanmış. Hadir çek bunu aydeyin. Bizim mezhep başımız İmam Azam Ebu Hanife var. Mezhep başımız İmam Azam Ebu Hanife'nin qarrı ustadı oluyor alımda. 5. 6. arkada. Ebu Hanife'nin Kur'an-ı Kerim'de ustadı kim? Hazreti Asım. Hazreti Asım. Hazreti Asım'ın da qarrı ustadı kıraatta. Şu Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Şu köpsi Abdullah ibn Mes'ud'un rivayeti. Biz namaz okuyacağız, arada tutacağız, hacı gideceğiz. Köpsi Abdullah ibn Mes'ud'un rivayeti. Hem Ebu Hanife İmam Azam'ın qarrı ustadı, hem İmam Azam'ın Kur'an'ı ustadının qarrı ustadı. Bir vaqtda hadir Müslüman bol makabir görün aydayn. Bir vaqtda Hazreti Ömer'in halife vaqtında yankı Hazreti Abdullah ibn Mes'ud birini bir zat aydıptır. O da kulak asmandır, diyenini etmeyendir. Hazreti Ömer'in gözünün alınmıştır. Hazreti Ömer bir kidanan dartıptır şu diyenini etmediği. Abdullah ibn Mes'ud'un diyenini etmediği adam biz dart yastıptır. Diyen edilmeli adam biziptir. 18-19 yaşında Ebermerde tarih Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh Allah Zülcelal ahir zamanın içinde gurrunun hürmetine mahşer meydanında mehabbet bile kıymamızı nasip etsin. Geleyliğin Abdullah ibn Mes'ud'un özünün aydiyan sözüne. Müslüman bol makam diye Abbas diyen adama sataşacak bolup Peygamberimizin ağası da o da zemzem suyunun kaptılınmış şon yanına ağalamız bilen otuytuk diye amu ağalamız bilen şonu gördük diye Nebi Ekrem Aleyhisselam'ı yanına uğraşacak olmadı diye o da Hazreti Ali ve bir zenanı da iyilerine vardı o da Hazreti Hatice. Üç volip gelip Hacer-i Esved'i okşadılar, elini sıyfadılar. Ohum Kabe'nin daşından 7 aytar aylandılar. Ohum 2 rekat namaz okuydular. Ben heyran kaldık diye yaşullah ağlamaz bilen diye. Şunu görüptüm fikrimde kaldı diye. Ohum Kabe'nin yok Mekke-i Mükerreme'nin daşından, şehrin daşından koyun maktudum. Hazreti Ebu Bekir Sıddık bilen bilecek geldiler diye. 3 adam olayıp dosya koyulun başında. Nebi Ekrem Aleyhissalatu Vesselam yanına yoldaşı Ebu Bekir Sıddık bir de koyunun çofanı vardı. Teberrük okuyup verin. 18-19 yaşında koyun çofanın. Kale sallallahu aleyhi ve sellem ya gulam hel min leben eyhana oğulliptir. İçerim süydün var mı diptir. Çağlın ya süydün var mı diptir. Kultu naam velakinni mu'temen. Havva diptir. Yönü men emin niptir. Men satıp da bilmeyen niptir. Yönü de verecek gel niptir. Koyun başka birinin ki men çopan niptir. Onun odul ecadam yok niptir. Satıp da başarmayan niptir. Al-Hüdür de tip başarmayan niptir. Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam aydıptır. Fehel min şatin lem yenzu aleyhel fehl. Bir koyun yok mu diptir. Yelinne emceğinne süydü yok bolsun diptir. Türkmen yoz koyunluya. Bir yoz koyun yok mu diptir. Süydü yok bolsun diptir. Emceği yelini kuru olsun diptir. Çopan Abdullah ibn Mes'ud badiptir. Bir koyunu getiriptir. Süydü yok. Nebi Ekrem Aleyhissalatu Vesselam Allah'ın adı bilen derman elini şol koyunun, yoz koyunun, sütsüz koyunun
Yeline emjegine el çekipdir. Ol goýunyň yelini emjegi süýtden bolupdyr. Abu Bekr Siddiq da bir kap getiripdir. Nebi Ekrem aleyhisselam şonu sagyp özü derman içip Abu Bekr Siddiq da içip we men şondan içdim diye. ثم قال صلى الله عليه وسلم اقلس فقلس رواه الإمام أحمد وغيره. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytdy: "Ey yelin, ey emjek goýunyň emjegi sogullydy. İzine git öňkü bollydy. O da öňkü bol. Menne gözläp durdy." Häzir çyk bir kysgaça da aýdaýyn. Bir neferiň malyndan, mülkünden haýyrlanyp bolýanmyşdyk. Ejazasy bolmasa da malyny, mülküne naqys kemçilik bermeýän bolsa. Sadece misal bir adamın öýünün kölgesinde ejazat almak gerek mi oturmadan çürüp? Ejazat gerek geldi. Odal süýtli goýun bolsa süýdünden alsa bizden çürüyüm ders tabi. Bir naqs bolýanmyşdyk. Yani tarafa zarar berdiň, malynyň kemdigiň bolýar. Emma bereket we kudret bilen süýtsiz goýun süýtli bolup o direk haýyrlanmak ejazat şert dälmişdi. Şeriat tabi. Eni biriniň maşyny du kölgesinde duňda sende. Ama eýesi men ejazat almak ya almasızlyk asla ha şert däl. Eyni şo ýagdaýda. Şol malyna naqs bereň. Ýöne malyndan haýyrlanýan. Ýöne oňa bir zerer kemçilik de bermeýän da. Ya meselen bir bagy wa bagyň miwesi wa. Ýygyp almaýan, miwe ýere gaçypdyr. Sen almasaň çürüýjek. Şonu alyp ýeniň men ejazat şert däl. O çürüp barýar. Oň malyny zerer de bereň hakda. Şeriat bilen. Hazreti Abdullah ibn Mesud gözläp peýran galypdyr. Inni göreýliň Nebi Ekrem aleyhisselam bilen Abu Bekr Siddiq gidipdir. Görüp ýaş oglan nämet ýanyna. Ey ýaş oglanlar. Ey jowan dostlar. Adam gowyň tafandan soň ýerlemek şertdir. Gowyň ýerinden gitmek gerekdir. Ýaltanmasızlyk gerekdir. Wagty gowyny gözüň menen görýän, gowyny gözüň menen görýän, gowyň düýbüne barýan. Nem dip beni hep berkitmel. Nem dip beni nesip bolmaly. Gözü bilen görtdi, kalby bilen görtdi, jany bilen görtdi. Nem dip hep berkitmeli. Nem dip özüň mahrum etmeli, bi nesip etmeli. Zat diýerler gowdan adam nesipli boljak bolmalydyr. Gowdan adam paýly boljak bolmalydyr. Gowluk ýürüp duka kadryny biljek bolmalydyr. Nigmat ýürüp duka kadryny biljek bolmalydyr. Dinle Abdullah ibn Mesud nämetdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Abu Bekr Siddiq bilen işine gitýärler, ýerep barýan bolsalar pikir harap bolýar. Goýunlary, dawarlary eltmelýäri, eltaqany derrew Mekke'ye Mukarrema gaşyn Peygamberimiziň ýyzynyň gidýär, ýerde tafaýyn. Ýanyna barjagyny. Ay berekallah. Hazreti Abdullah ibn Mesud. Allah senden razı olsun. Çofan oğlan Mekke'ye Mukarrema girýär. Şol Peygamber diýip aýtýan kim bir formrak ýerleýär. Hemme Mekkeli bilýär-de. Häzir Peygamberimiz açyk milleti dine çağırmady, kafirler görýär Peygamberimiz namaz okuyýar, Kaaba gelýär, şu ýagdaýlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam tapypdyr, ýanyna barypdyr. Men musulman dipdir. Näme aýtmaly bolsa aýdaýyn dipdir. İman kelimesini aýdyp musulman bolupdyr. Bolýar onu men goýlama başyn barýan diýipdir. Ýon diýmändir. Ey ýaş oglanlar. Ey hacı dädeler. Ey mollajanlar. Näme diýen bolsa goý Abdullah ibn Mesud. Ey ýönüji de zat ýok de diýsen aý. Bir ýerlemek de gerek, zähmet çekmek de gerek diýsen aý. Bir Hudaýdan dilep bir uğruna da bir gezmek gerek diýsen aý. Müslüman bolup o hem aýdypdyr. Ya Resulallah, allimni min hadal qawli tayyib. Ajab qawda okuýan, şondan maňa öwret da diýipdir. Qur'an-ı Kerim aýdypdy. Allimni min hadal qawli tayyib. Ajab qawda okuýan, şondan maňa öwret da diýipdir. Allimni min hadal qawli tayyib. Ajab qawda okuýan, maňa da şondan öwret da diýipdir. فقال صلى الله عليه وسلم إنك غلام معلم
Nebi Ekrem aleyhisselam hoş bolupdyr, beğenipdir ve aydypdyr. Sen yaş oglan, sana öwrediljekdir diýipdir. Sen öwrenjek oglanlarsın diýipdir. Yani ummatda bir öwrenip bir ulu ummata öwretjek adam sen niýdigde, ulu buşlukda. Sen bir öwrediljek oglansın diýipdir. Ine kimin şagirdi bolly Kur'an-ı Kerimde? Kur'an-ı Kerim özüne inýän Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın şagirdi bolly. 18, 19, 20 yaşında jawan oglan. Abdullah ibn Mes'ud'un bir sözüne aýdyn. Fa akhadtum min fihi 70 suratan la yunazi'uni fihi ahad. Rawahu'l İmam Ahmed ve gayruhu. Fa akhadtum min fihi. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın şeýle mübarek agzyny gözläp yüz bolup 70 surany Peygamberimiz aleyhissalam'ın özünden öwrendim diýipdir. 70 sura Kur'an-ı Kerim'den. Fa akhadtu min fihi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın öz yüzüni gözläp öz derman doduklarynyň arasyndan çykaryp özünden öwrendim. İdi la yunazi'uni fihi ahad. Öwrenip duqam yanımda bir nefer ýok diýip iki özüm bolup öwrendim diýipdir. فأخذت من فيه صلى الله عليه وسلم 70 سورة لا ينازعني فيه أحد. Peygamberimiz aleyhisselam'ın öz ağzını derman mübarek yüzünü gözläp öz ağzından mübarek çıkarıp okap bererdi. Men şagirdi olup öwrenerdim. Ýene aýdyn la yunazi'uni fihi ahad. Öwrenip duqan bir däne hem klas bir şerigim ýokdy. Ýeke özüm öwrendim diýipdir. Onu 70 surany ýekejeli hamany bir nefer birinden Kur'an-ı Kerim öwrenýär, ýekejeli Kul huvallahu ahad öwrenýär. Bir ýerde bolýar 3 öwredilýär. 70 surany, 70 mübarek surany ýekejeli öwrendim. Indi belli bolýar galan surelerde ýanyna adam barmyş. 4 nefer, 5 nefer ýa 10 nefer ýa 20 nefer bolup öwrenipdirdi. Ine bir ýaş oglanyň ine uçup barýarmyň derejesi. Ine hey barýaby. Ýygyny dinlesene häzir. Kur'an-ı Kerim öwrenýär Nebi Ekrem aleyhissalam'dan ýekejede oturup. Waq ustady Resulullah jan. Muallimi Peygamberjan. Lep muallim hususi düýbünde oturup ýekejede öwretipdi. Menne aýdyn, ey cemaatler, biz namazda ettehiyyatı okuýmaýasmy? Şafii mezhepde ettehiyyat okuýar, ol Kürt dogalla. Olaň ettehiyyaty bireme farkly. Bizim okuyan ettehiyyatimiz hamana seni sorayan da hayri ettehiyyat diyen. Ene cevap aytýas. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud'un ettehiyyatysyny okuýas biz. İmam Azam Ebu Hanife ve mezhep Hanafi'de ýortýarlardan soraýarlar. Näme diýip Abdullah ibn Mes'ud'un ettehiyyatysyny intihab etdi Ebu Hanife? Namazda Abdullah ibn Mes'ud'un ettehiyyatysyny okuýjak diýipdir. Näme diýip şonu intihab etýän diýipdirler. Mezhep başymyz İmam Azam Ebu Hanife jogaplaryny aýtdy. Son Abdullah ibn Mes'ud aýtdy. Peygamberimiz men elimden tutdy. O bana gel ştada otur diýdi. Sana ettehiyyatyny öwredeýin diýdi. Aýyny kul huvallahu ahad öwretýän ýanyk elimden tutup bana ettehiyyatyny öwretdi diýe. Ine şondan çyryp men ettehiyyatyda Abdullah ibn Mes'ud'un ettehiyyatysyny okuýjakdy. Son Abdullah ibn Mes'ud aýtdy, Peygamberjan men elimden tutup gel ştada otur ogul diýip bana kul huvallahu ahad öwretýän ýanyk Kur'an-ı Kerim'den bir süre öwretýän ýanyk bana ettehiyyatyny öwretdi diýe. İýdini ýsene bir ýaş oglan, han oglan, bir gül oglan, bir müňlerçe insanlara degýän özü bir ummat oglan. İýdini görsene. Fala zaman Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem hatta iza ata Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ata meclisehu naza'an aleyh fa adkhalahuma zira'ah ve a'tahu al-asa. Bundan geçtik. İnni ýerek bardy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam her haçan mübarek kowşun çykarsa, Peygamberimiziň kowşun alakyny goltugyna saklayan sahaba bardyr. Peygamberimiziň asasy mydam Abdullah ibn Mes'ud'un elindemişdi. Her haçan Peygamberimize asa gerek bolsa uzatýanmışdyk. Gel ya Resulullah diýip.
Her hatsan Peygamberimiz derman mübarek kowşun giyecek bolsa Abdullah ibn Mesud kowşun taýýarlaýanmyşdyk. Çıkaran wagtynda da goltugyna taklaýanmyşdyk. Mundan geçädir. Dinle häzir edin. Ve huve radiyallahu ta'ala an sahibul vesade ve siwak ve tahur. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam musafirata gidenne, başka yurtlara gidenne, jeng meýdanlara gidenne Peygamberimizin künnügini, meswagyny düşügün götürýän sahabamyşdyk. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın derman künnügini, meswagyny we etegine ýazýan düşügünü götürýän sahaba bolupdyr. Ol çopan oglan habe. Yeni bir rivayet izinle dinletene. Şu ulu musulmanlığın içinde, yani ümmet-i İslami'de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ola Nebi-i Ekrem ümmeti, enemiz Hatice Ebu Bekir Sıddık Hazreti Ali'den başlayalar da evvelin musulman olurlar. Şu bütün musulmanlığın içinde awwal girip Kur'an-ı Kerim okuyan Peygamberimiz okuyor. Musulman ümmetin içinde awwalin merakan içinde girip Kur'an okuyan Abdullah ibn Mesud'da 20 yaşında. Sahabalar bireme köfelipdir. Aham gurrun edipdirler. Şu kafirler Peygamberimizin mübarek ağzından Kur'an iştiýärler, Ka'baň ýanyna Peygamberimiz okuýar. Peygamberimizden başga kişilerini eşitseler gowy boljak. Hani haýsy berýimiz okuýaýlyň diýipdirler. Inni bir nefer namaýende, bir nefer içinden saýlanyp men okuýaýyn nimeli? Awwalin bar üýşüp otyqaly Ka'baň diýibinde bar Kur'an okuýmar. Abdullah ibn Mesud men okuyacak diptir. Aham sahabalar aýdypdyr. Yok diptir. Sen Mekke-i Mukerreme'de qaryndaşyň az dipdirler. Seni ursala hiç kim olan ellerinden alıp bilmez. Aham kan sana eziyet aza düşerken vurularsın şayetde öldürülün. Sen bolmalylar dipdirler. O da yok diptir. Men okuyacak diptir. Aham kuşluk wagtmış. Müşrikler, kafirler Ka'baň kölgesinde ya töwreginde oturanmışlar. Hazreti Abdullah ibn Mesud da bir yere bir çemarap bir yerde oturup Kur'an okuýmadyr. Ve rafa'a sawtahu bil Kur'anil Kerim qari'an mustarsilan. Howlukmanjyk öýde jarçymyşdyk. Sesi ura gaty, sesi daşla qaýja, jarçy gat sesli sahabamış. Howlukmanjyk çekip tertil bilen awdalap qygyryp okapdyr. İnhe şey mübarek surana. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman allamel Kur'an halaqal insan allamehul bayan eş-şemsu vel kameru bihusban والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار. Abdullah ibn Mesud Ar-Rahman'ın mübarek derman süren deslabından okap başlaptır. Kafirler gözleptirler. Näme okuýar, näme ýaraýşy diýipdirler. Ey bular Muhammed'in getiren okuýar diýipdirler aleyhissalatu vesselam. Bi Muhammed'in getiren okuýar diýipdirler. Bir nefer galmany aleyhissalatu vesselam şudur şunu turup, şudurun cemaat himmesi üstüne böküp vurma durupdirler Abdullah ibn Mesud. Vurulup duqada okap durupdir. Kesmendir Kur'an-ı Kerim.
Urulupdyr ahir hallan gaçyp, ysgyndan gaçyp, ay bide ölendir dip äpberipdirler, oşa tada süýnüp galypdyr. Hazreti Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anh, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan soňra awwalin Kur'an-ı Kerim'i jariye ve jahr formasına qygyryp okan sahabada. Hazreti Abdullah ibn Mas'ud. Inha Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın aýdýan sözüde näme diýipdir Nebi Ekrem? Men ummatym bir ekin, bir ekiş, bir arfa buğday ekişin yağını yağılır diýipdir. Yağının deslaby gerek, ekin köp tutar ýaly. Ine be Hazreti Abdullah ibn Mas'ud dağı ol yağının deslaplary din İslam köp tutmadan çyry. Ahirde yağın gerekdir diýipdir ine bir zamanlarda. Ekin ahir wagtlaryna näme yağın gerek bolýar? O belli dämi? Däne doldyr gerek. Däne doldurmaga derman yağıllar gerek. Yoksa boş kalırda hoşan içi. Aham Nebi Ekrem aýdypdyr. Ahir zamanına da däne doldyr yağıllar gerek, ummatymyň zähmeti gerekdir diýipdir. Ene siziň gaýratyňyz. Ey ýaş oglanlar, ey hacı dädeler, ey miýansallar, 30-40 ýaşyndakylar, 20-15 ýaşyndaky han oglan. İnsanyň bir gaýraty bardyr. Gaýratyňdan bir emesin dinine goý. Yani namus et. Namus et dinine. Häşmin dinimden çürüm sadece aýdyn türkmençe. Käde de bolsa bir ýada. Bir din üçin ýada. Elhamdülillah. Ene şu oturuşun bir ýadamakda. Dogrymy? Ýadamak diýsen gelişiksiz şaýat diýsin. Öýüňden gelýän ta öýüňe barýan türkmen aýtmyşyň bir çaýlykda, bir ýadawlykda. Allah sizden kabul edip kıyamatyňyzda nur etsin. Bir ýada käde içinde. Kur'an okuy, Kur'an-ı Kerim okut, tesbih sana, zikret, wagız dinle, käde ýada. Biri de şu ulullugyňça gowlugyň artsyn. 20 ýaşda 15 ýaşdan fark etsin adam. Musulmançylyk ahlagyna, yüzüniň nurunyna, Hudaý bilen bolşyna, içerisine hoş ahlak bolşyna, mihmana gowy bolmada, musulmanlara gowy bolmada, Allah'ın çağırışyna, Peygamberimize mehabbeti, Hudaýyň dostlaryna mehabbeti artşyna, bir Abdullah ibn Mas'ud weze, ibn derece ewe çykyp barşyny weze, bizlere derssa. Üstüňiçe üst barya, yaş ulullugyça üst barya, asman barya. Bir ne ýagdaýlara, ýerleri bardy bu. Inne özüň her ýerde bolsaň, başga ýurtda işleýän ne bolsaň, karmentde bolsaň, kärgerde bolsaň, ak ýürek bilen millik tekebbürlik etmäni, hiç kime kine bolmany, şu din ýoluny bireme ýada, yani täsip etmäni, özümizden başga kişi biderek görmäni, başga kişi musulman hesap etmäni, bir özümdürün men ýanymdakylydyr, ýok beýtmesin. Ak ýürek bilen, mehabbet bilen, hürmet bilen käde adam ýadasyn din ýoluny. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Sizin kursoňyzda iman çüriýändir. Eýni evinmaş köýnek don çürişi ýaly. Täzelep durawerin diýipdir. Jaddidu imanakum. İmanınız täzelep durawerin. İman köýnelýändir adamyň içinde diýipdir. Şu Peygamberimiň sözüne her hafta ben bir aýtsam da boljak. Özüme gerek gördüň hemmemde de gerek. Öýde sizin içinizde iman köýnelýändir diýipdir. Käde täzelep durun diýipdir. Bir bazar, danışga, iş, çay köýneldip barýar seni. O käde şüjret meclisleri bilen, Allah'ı zikretmek bilen, Kur'an okumak bilen, Hudaýyň dostlarynyň Abdullah ibn Mas'ud ýanyk ýaşaýyşlaryny dinlemek bilen, eşitmek bilen adam iman täzelenýär. Keyf etýän. Şondan çyrymda ulamalar aýdýar, dehret kılıp tuğan, el yüzün yuup tuğan, ayağın yuup tuğan, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü aytmak sünnet ve sogap diýendirler. Dehret kılıp tuğan kelime-i şehadet aýtsaň hemme sünnetin bitýär. Tesbih bar daha, doga bar da. Türkmen köplerçe kellesin mescidine aýtýar da şu bir geňrek ýeri şonu ýadyndan çykaramasyn diýip. Näme diýdi bu dehret kılıp bu urun näme gelipdi? Yani dehret kılıp tuğun daşın arassalap tuğun kelime-i şehadet ayt içinde arassalap tuğun. Bir gün mübarek 3 melek bir jelesede oturanmışlar. Bir neçe dostları bilen.
Ine şu mahal din celesesinde oturuşmadı yani. Bir gün oturulmuşlar, bir adam geçip baryanmış. Fekala, ala mectema'a haula. Bir ovalardan, düzlerden gelen adam, şeyle gözleyiptir, ve adamla hem üç büptada deyiptir. Abdullah ibn Mesud da şu üç melekte varmış. Geçip baryan adam aydıptır, bilen hem büptada üç şey, hem büptada deyiptir. Qala ibn Mesud radiyallahu ta'ala anh, ala mirasin Nebi Muhammed aleyhissalatu vesselam, naqtasimuhu. Şoňa aýdyň diýipdir, bir adam dünýeden geçse galan malyny oglunyň şogy ýerlerden bölüşmeýärmi diýipdir. Bizde Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselamdan galan dinni her kim özüne göre pay alypdy, bölüşdi diýip aýtdypdyr. Mübarek hadisleri, mübarek Peygamberimizden düşünen adamı her kim özüne gerek nurun alypdy diýipdir. Abdullah ibn Mesud aýtdy, Peygamberimizin ýanyna otypym, bir adam gelip soratdy. Ya Resulallah, amany bil işmat musulman bolýar. Kafir wagtymda da edin günälem känipdir. Inni de musulmançylygymda gaýym durup iman menen dünýeden össem, kıyamet gün kafirlik wagtda edin günälem menen tutulurmy, tutulmarmy diýipdir. Ey bir soragyň gowy soragyň. Wa Resulullah janyň özünden sorapdy. Sorag näme boldy? Men belli diýipdir, 40 ýaşaçyly kafirdim diýipdir. Indi musulman boldum diýipdir. Indi musulmançylygymda gaýym dursam, kıyamet günü men ol kafirlik wagtda edin günälem menen sorulurmy, tutulmarmy, tutulmarmy diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, men ahsana fil islam lem yu'akhad bima amila fil jahiliyye ve men asa'a fil islam ukhiza bil awwal wal akhir. Rawahu ibn Majah ve gayruhu. Abdullah ibn Mesud aýtdy, Peygamberimiz şoňa jogap berdi diye. Kafirlik wagtyny eden günäleň menen tutulýanmy, tutulmaýanlygy. Onu Peygamberimiz bir kanun aýtdy, bir mana aýtdy. Bir kafir adam musulman bolsa ve ahsana fil islam, musulmançylygyna da gaýym dursa, lem yu'akhad bima amila fil jahiliyye. Kafirlik wagtda edin günäsini kıyametde tutulmaýar diýipdir. Näme diýip musulmançylygyna gaýym durdy, tawba etdi diýdik da. Tawba etdi, bagşlamayan can Hudaý diýdi. Emma bir adam musulman bolsa, ve men asa'a fil islam, ukhiza bil awwal wal akhir. Emma bir adam kafir, musulman bolýar. Musulman bolandan soňda bigadir günah etýär, ta ahir dinden çykýar, ýene kafir bolýar. Ol kafirliginiň näki günahda tutulur, inni kafirliginiň näki tutulur diýipdir. İkinci mana näme boldy? Bir kafir musulman bolsa, musulmançylygyna gaýym durman, gaýta günaha düşüp ýene dinden çyksa, ol kafirliginiň näki tutulur, inni kafirliginiň näki tutulur diýipdir. Päli kötde gaýtadan. Niýetini haraplady. Pälini haraplady. Şondan çyryň türkmen doga etdi, Hudaýa janymy al, pälim alma diýip. Bula Abdullah ibn Mesud Peygamberimiň ýanyna otyqa bir raz sorady, şoň jogaby. Inni gel Abdullah ibn Mesud'un özüniň derman eden işini dinle. Qala an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem, men sarrahu an yaqra al-Qur'an ghaddan falyaqra ala qira'ati ibn ummi abd. Hadisun sahih. Ey sahabeler diýipdir, her kim şu Qur'an-ı Kerim'i täzece eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mesud'dan eşitasin diýipdir. Her kim Qur'an-ı Kerim'i täzece eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mesud'dan eşitasin. Qur'an-ı Kerim bir eşitdiňde iňip duran ýanyk bolýar da täzece. Täzece Peygamberimiň aýdan şu derman söýdi. Her kim Qur'an-ı Kerim'i täzece iňip duran ýaly eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mesud'dan eşitasin diýipdir. Hazreti Amirul Mu'minin Ömer el-Faruq radıyallahu anh halife wagtynda bir adam Kufeden gelipdir. Ey Ömer diýipdir, Kufede bir adam matdy diýipdir. Ýatdan Kur'an okuýa, ýüreginde adamlarda Kur'an ýazyp dular diýipdir. Yumli el-masahif min zahri qalbihi. Kufede bir adam ma ýatdan Kur'an okuýa diýipdir.
Döwregindäki sawatly adamlar da şonu ýazyp Kur'an edýatýlar diýipdir. Hazrat Ömer gaýrlanıpdyr, çişipdir. Kim ol diýipdir? Näme diýýäň sen diýipdir. Bir din zaýlamagy bir etip duran ýaly bolupdyr. Kim şo diýipdir aýtýanyň? Onda aýdypdyr, Abdullah ibn Mes'ud diýýäli diýipdir. Hey şeylem ýa diýipdir. Wagt şo ýatdan okyp döwregindäkile ýazmasa kim okysyn onda diýipdir. Men bilişimden şondan başga gelişiklärdem ýok şey diýsen o mu ýa diýipdir. Abdullah ibn Mes'ud mi ýa diýipdir. Oň bir görüňi we menden eşit diýipdir, otur diýipdir. Hazrat Ömer şoňa aýdypdyr. Oň bir görüňi we menden eşit diýipdir. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال يسمر عند أبي بكر رضي الله عنه الليلة. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve Ebu Bekir Siddiq ba wagtlaryna ýasydyn soň käde oturardylar, din marada gurrun edip, erti näme etmeli, sahabalaryň arasynda näme etmeli, din ýaýratmany oturşardylar diýipdir. Ýasy namazdan soň. Ýasy namazdan soň dünýeden çym oturşmak mekruhdur, dinden çym oturşmak dinimiziň sünnetidir. Erti namazyna derer bermese. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Ebu Bekir Siddiq bilen gije oturardy, käde men aralaryna bolardym diýipdir. Bir gece men aralaryna badym diýipdir. Teberrük okuyayım. Şu ýasydan soň gurrun etdik. Oham öýden çykdyk. فإذا رجل قائم يصلي في المسجد فقام النبي صلى الله عليه وسلم يسمع قراءته يسمع قراءته يسمع قراءته. Öýden çykdyk diýipdir, Peygamberimiziň derman mescidiniň ýanyna goýladyk diýipdir. Görsek giýjan ýaryny bir namaz okypdy, teheccüd namazy, sesi de daşryk eşitilipdi diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam ýuwaşçykdan dinläp durdy şu Kur'an okuyşyn diýipdir. Öýde teheccüd namaz okypdy, Kur'an okypdy. Felemma kidna an na'rifahu fa'arafna. Biz de şöyle süýçdik, kim kam diýdik, görsek Abdullah ibn Mes'ud garanky giýjan içinde namaz okyp, öýde gatçaňry jehriye ses bilen teheccüd okypdy. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bize aýtdy: "Men sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratban kama unzil falyaqra ala qira'ati ibn Abd." Her kim Kur'an-ı Kerim'i täzece inşial eşitjek bolsa, şundan eşitdim. Abdullah ibn Mes'ud'dan eşitdim diýipdir. Cibril ferişten getir şial okuýar diýipdir. Cibril ferişten getir şial okuýar. Cibril ferişten getir şial okuýar. Täzece diýipdir. Her kim täzece Kur'an-ı Kerim eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mes'ud'dan eşitsin diýipdir. Oňam Abdullah ibn Mes'ud namazyny okyp bolup dua etdi. Biz duasyny eşitdik, mescidde ýokajady da, Hudaýyny çağırypdy. Oňam Peygamberimiz näme diýdi o dua edip duqa. Indi bulara gurrun berip aýdypdy. Abdullah ibn Mes'ud'un ki haberi yok. Abdullah ibn Mes'ud dua edýärdi, Hudaýyny çağırypdy. Cemaat Nebi Ekrem aleyhisselam näme diýen bolsa o ýanky sözünden daşgary. Onu Kur'an namaz okyp duqa ýanky kefaýtdy. Indi Abdullah ibn Mes'ud bir dua edýärdi, duasyny inşallah işte aýdyp berin. Peygamberimiziň duasyny eşitipdi. Can Hudaý diýip bir zat dilep durmuşdy. Nebi Ekrem aleyhisselam näme diýen bolsa o? Sel tota. Diläbe diýipdir, duan kabul bolupdy diýipdir. Diläbe diýipdir, duan kabul bolupdy diýipdir. Diläbe duan kabul bolupdy ey Abdullah ibn Mes'ud diýipdir. Abdullah ibn Mes'ud näme dua etip durmuşdy? Üçlat dua etip durmuşdy. Allahumma inni as'aluka imanan la yartad ve na'iman la yanfad ve murafaqatan nabiyyika Muhammed aleyhissalatu vesselam fi a'la derecetil cenneh cennetel huld. Duası şumıştık. Hudaýa senden iman dileyen ol imani ki pel ütkömesin diýipdir. Hudaýa iyidine dönmeyen iman dileyen diýipdir. Hudaýa iyidine dönmeyen iman dileyen ahir ömrümde ya bir ýaşa ýetemden soň aýyrşdan aňyt bu zatlardan diýen bolamaýyn diýdi. Ahir demeçili iman menen gideyin diýdi. Ahir dem iman menen ahirete gaşyn gideyin türkmenin kefide. Ahir dem iman diýip. Ene bula bir duasymyşdy. İkinji duasy we na'iman la yanfat, cennet bermäňe diýenmiş. Üçüncü hususi dua etdir. Hudaýa cennette de Peygamberimiz bilen ýoldaş bolup gideyin diýipdir. Hudaýa cennette de Nebi Ekrem aleyhisselama ýoldaş bolaýyn diýipdir.
Hudaya cennette de Nebi Ekrem Aleyhissalatu vesselam'a yoldaş olayın diptir. Abdullah ibn Mes'ud'dan çürüymen iştimin berde aytyan Allahümme amin Hudaya duasını kabul et. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da aydıp durmuştuk dile sen duan kabul boldu diptir. Enne Hazreti Ömer gurrun mertuha gelen adama. Ol şojur adam diptir. Am içimden ayttım diptir. Olsa irden barıp ey Abdullah ibn Mes'ud buuşluk şijire gurrunlu boldu dip aydayin nidim diptir. Erti olsa irden barıp ey Abdullah ibn Mes'ud ey gününün nip bak buuşlayın niptir. Şijire gurrunlu boldu. Kur'an'ın marida Peygamberimiz tadije çıgadım senden eşsin neydi. Doğanda kabulli aytdı dip. Erti irden bardım diptir. Ey Abdullah ibn Mes'ud buuşluk dip şu gurrunlar ayttım diptir. Abdullah ibn Mes'ud aydıptır. فغدوت إليه لأبشره فوجدت أبا بكر قد سبقني إليه. Abdullah ibn Mes'ud aydıptır. Aydanına Tanrı yalkazın senden önçek Abu Bakr Sıddık buuşlak gitti diptir. Senden önçek Abu Bakr Sıddık senden iyirak kılıp buuşlak gitti diptir. فوالله ما سابقته إلى خير إلا سبقني إليه. Hazreti Ömer yine aydıptır. Vallahi vadiptir. Abu Bakr Sıddık bilen musabaqa versem mıdan menden evdedaşı diptir. Şun bilen yarışsam mıdan menden evdedaşı diptir. Bir soğavi işe deyin deyip eve düşecek bolyan mıdan menden evdedaşı diptir. Yine şu gurrun bilen Abu Bakr Sıddık, Hazreti Ömer gurrunun kesiptir. Becire bir beyga adamdır diptir. Ol yattan okuyup yazılmağa hakkı ol adamın diptir. Onun maşa şu direk haklardım tanıyamaktı men şehette olsun diptir. Yine bana ne diyele? Ol dislapta okuydum Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dirman sözünü. Bizim gövramizde bir böylecek etbadır kalbi. Biz Allah'tan dilemizde Hudaya nuru iman menen dünyadan geçeylip dilemeli. Men kalbim mıdam salim olsun, yani nuru iman menen salim olsun. Ya Türkmençe Hudaya pəlim ütkömesin, pəlim salim olsun. Pəlim arasa olsun. Şu pəlim arasalık bilen dünyadan geçeyin deydi. Beyik ulamalığın meri dervişmiş. Derviş dediği, şundan ben der Türkmen'e gitse piyada uğra veriyormuş. Ondan ağrık Mazandaran'a çıkıyormuş, ondan ağrık Tahran'a çıkıp, ondan ağrık Arağa çıkıp, ondan ağrık Beytül Mukaddes'e gitip, ondan ağrık Umret yemiştik kamana. Piyada gidiveriyormuştuklar. Derviş diyorlar olar. Bir alim adammış, dervişmiştik. İşte ne olsanız inişte cahil aydılmalı yerde. Hazreti Zunnun Mesri. Mısır'da yaşayan beyik ulemalardan, beyik Allah'ın dostlarından Hazreti Zunnun Mesri. Dünyadan geçenle kabrının üstüne yazılıptır Zunnun Habibullah deyip. Zunnun Allah'ın dostudur deyip. Hazreti Zunnun Baka onu hiç kim tevil almayanmıştı. Kudayın dostudur deyip. İnne her kim yamanlayanmıştı. Ta dünyadan geçiptir. Aytyan gurrunum mecellelerinin gurrunu de ha. Tarihteki gurrunla. Dünyadan geçenle kabrına Zunnun Habibullah yazılıptır. Baka kadrını bilmeyenlerle. Hazreti Zunnun Mesri. Bilay diye bir beyik adam bir gün piyadaca bariyadım diye. Elbette hemişe piyada diye amal bil adama. Kışın günü yer donuk patiydi. Buz yer, donuk, soğuk havada. Ama çıktım yolla düzce bir kafir adamı gördüm. Düzce buzun üstüne, yakın üstüne, buzun üstüne eteğini doldurup denete pelaptı. Peyli talim adama. Eteğini doldurup yakın üstüne dene. Vah, ikiş vakti de ne ettirip be dedim içimden heyran kaldım. Haklı salim mi, divanım mı? Yanına vardım. Görsem kafirmiştik deyiptir. Mahsus evin maçları olyamıştık. Mahsus bir bil uşakları olyamıştık kafirliğin. Uzunlar diyelim ona. Ama ne ettirip ben dedim yanka adama. Onu buğdun üstüne dene sefelap duqa aytti. Kuşlara yüreğim ağıya, şula ağacı ölmesin deyip, elim yettiğinden şulara dene sefele yanıptır. Yerden pati deyiptir, dene tapmarlam qadip yüreğim ağıya şulara deyiptir. Onu deyiptir, yüreğin ağıya sana soğaba yok mu? Sen bir kafir adam deyiptir. Eştensin deyiptir, soğap olacak bolsa Allah'ın rahmetine girecek bolsan Müslüman olmalı deyiptir. Yankı kafir aydıptır. Ey derviş deyiptir. Ben ediyen işimi Allah görüyem görmeyem deyiptir. Hazreti Zunnun aydıptır. Elbette Allah görüyor deyiptir. Ol kafir aydıptır. Hamun ki Huday Teala men etyen işimi görüyem bana kafi şu bolor şu deyiptir. Hamun ki men etyen işimi Allah görüyem bana bolya şu deyiptir. Eda çıkarma gerek ka adamların arasına deyiptir. Hamun ki etyen işimi Allah görüyem bana bolya şu deyiptir.
Bir derviş şeyran alıptır bu kafirin pälinin gowdugyny. Deňe senden geçip gitipdir. Bolýar onda hoş dip. Şo ýyl Zunnun Misri ýan gaýtyşym ýanyk owa baryp haja bardyr. Kabeň daşyndan Zunnun Misri aýlanyp duranmyşdy. La ilaha illallah wahdahu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin qadir. La ilahe illallah wahdahu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin qadir. Tawafda aýdylýan mübarek tesbih. Şunu aýdyp aýlanyp duranmyş. Bir gözi düşüpdir. Dizde däne sefeläp duran kafira. Kabeň diýbinde. Gözi düşüpdir. Dizde däne sefeläp duran kafira. Gerşinden tutupdur. Sen bitade näme etdiň diýipdir. Ol ýanky odal kafir aýdypdyr. Inni odal kafir diýmeli bolýar. Sana aýtmadymmy diýipdir. Hudaý görse bolýar diýip ýaxşylygym etip dudum diýipdir. Allah meni iptir rahmatyna salli. Musulman ne boldum? Öýüne de götürdi diýipdir. Allah meni rahmatyna salli. Musulman boldum, öýüne de götürdi diýipdir. Allah meni rahmatyna salli. Musulman boldum, ine öýüne de geldim diýipdir. Muňa diýäle nuri iman bilen mahşer meýdanyna şeň girmek. Allah Azze Celal bizlerden Abdullah ibn Mes'ud'un ruhuny şad edip şu benden ustadlygynyň, qarilygynyň, sahabalygynyň, alymlygynyň, özüniň derejesiniň hormatyna Hudaý hemmemizi içerlemiz bilen, dostýarlymyz bilen, gowurşýarlymyz bilen, bu soňralarda da zepit bolupdy, eşdýärler dostlar içerleri bilen, nuri iman bilen mahşer meýdanyna girmek Allah nasip etsin.